Onsoň men neme, neme ederin? Oýlanyň hany, haýsy satirany oýnamaly bolsa maslahat edýäň, Nur kaka pylan satirany oýnap ber diýýäň, menem oýnap berýän. Bolýa. Hany, ha? Aý, beýtmesene, şu bolanok-a, ine, her gezek şeý diýýäňiz. Ine şu wagt Haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerenkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa oýnap bereýin diýýän ol o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýok, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a. Şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz.